Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2016-njy ýylyň 5-nji fevraly hepdeniň anyny. Habarlar gündeligimizde Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Ýewropa Parlamenti Ortaýatyň Ukrainadan bölüp alan Krim regionunda etnik tatarlara yaramaz çemeleşmegini ýadgarjy rezolýusiýany bir agzdan kabul etdi. In fact, what Russia has been pursuing is a course of Türkmenistanda tutsaqlykda saklanýan Azatlyk radiosynyň we Türkmenistanyň alternativ teýdirlikleri neşriniň habarçysy Sapar Mehmet Nipesguliýew 38 ýaşady. Gararsyz guramalar tutsaqlykdaky jurnalistiň yspalyna köpçüligiň ünsüne çekerler. Sapar Mehmet tutsaq edilmegi ýöriýi burlanan ol hem Birleşen Milletler Guramasynyň iş topary tarapyndan eden etkilikli tutsaq diýip hasaplandy. Aşgabatda ençeme sagatlaap suw üçünçüligi bolmandyr. Jaýlaryň aglabasy mermer bilen örtülen, köçeleri asfaltlanan garaz etrap uzaktan göräýmäge meninki bolsun diýdirýär. Emma bu etrapda ýerleşýän käbir jaýlar soňky bir näçe günden bäri suwukçylyk bilen ýüzbeýär. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal teýdirlikler bilen tanyş boluň. NATO Ortaýatyň Siriýada amalaşyrýan howa darbalarynyň Birleşen Milletler Guramasynyň araçylygyndaky paragatçylyk urundaky gepleşiklere zeper ýetirýänligini aýdýar. Gepleşikler arkaly Siriýada 5 ýyl bolay wagt bäri dowam edýän konfliktiň soňuna çykmak boýunça tagalla edilipdi. Ortaýatyň howa darbalaryny güýçlendirmegi we esasan Siriýada pozisiýon toparlara zarba urmagy konfliktiň syýasy çykalga tapmak boýunça tagallalara zeper ýetirýär diýip Ýewropa Birleşiginiň Gorunmak ministrliginiň duşugyna gatnaşmak üçin 5-nji fevralda Amsterdama baran NATO'nun baş sekretari general Jens Stoltenberg jurnalistlere aýtdy. Ženewada şu hepdeniň başynda başlanan paragatçylyk urundaky gepleşikler Siriýanyň hökümet güýçleriniň Ortaýatyň howa darbalarynyň goldawy bilen Aleppo şäherinde gozgalaňçy güýçlere garşy hüjüme başlamagynyň soň bozuldy. Birleşen Milletler Guramasynyň gararsyz bilermenler topary WikiLeaks'in esaslandyrjysy Julian Assange'ň Ekwadoryň Londondaky elçixanasynda esassız tutsak edilenligini, onuň azad edilmeligini we kompensasiýa berilmeligini aýtdy. Bu netije Britaniýa we Şwetsiýa tarapyndan ret edildi. Olar Assange'ň seksual hüjüm bilen bagly aýyplamalaryň esasynda ekstradisiýa edilmegini isleýärler. Britaniýanyň Daşary işler ministrligi 5-nji fevralda çap bolan hatawatyň hiç sady üýtgetmeýänligini aýtdy we işçi toparyň pikirine resmi taýdan garşylyk bildirjekdigini ma'lum etdi. Assange Ekwadoryň elçixanasynda 2010-njy ýylyň iýun aýyndan bäri ýaşaýardy. Britaniýanyň hökümeti Assange'ň Şwetsiýa berilmegi üçin kanuny borjunyň bardygyny aýtdy we onuň kanun esasyndaky tutsaklykdan gutulmak üçin meýletin elçixanada galmagy saýlap alandygyny bellädi. Birleşen Milletler Guramasynyň bilermenler toparynyň kararynyň Britaniýada kanuny güýji ýok. İspaniýa göwreli denanda Zika virusynyň tapylanlygyny tasdiklady. Bu Ýewropada şeýle wakalaryň ilkinjisidir. Saglyk ministrliginiň 4-nji fevralda aýtmagyna görä denan ýakynda Kolumbiýadan gaýdyp gelipdir we keseliň oňa şol ýerde ýokuşan bolmagy çak edilýär. Çywynyň ýaýradýan we dogabetdi şikeslere getirýänligi aýdylýan bu virus Amerikada tutaşdy. Bütün dünýä saglyk guramasy virusyň howpy bilen baglylykda global derejede adatdan daşary ýagdaýy ýylan etdi we onuň kontinentde 4 milyon çinli adamın arasında we tutuş dünýä ýaýramagynyň ehtimallygyny bellädi. Zika adatça çywynyň diýişlemegi arkaly geçýär şeýlede virusyň jynsy daýdan geçmegi bilen bagly bir ýagdaý şu hepde Birleşen Ştatlarda hatawa alyndy. Zikanyň öňüni almak we ony bejermek boýunça derman ýok. Häzirki wagtda keselçilik Amerika kontinentlerinde adından 26 ýurtda ýaýrady. Onlar çymyň Siriýaly Aleppo şäherindäki güýçli söwüşlerden gaçyp gutulmak üçin Türkiýanyň serhedinden geçýär. Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davutoglu serhetden geçýänleriň sanynyň 70 000 çemesi bolmagynyň ehtimallygyny 4-nji fevralda aýtdy. Sençe toparlar bolsa 40 000 adam çemesi sany öňe sürýärler. Siriýanyň hökümet güýçleri Ortaýatyň howa darbalarynyň goldawy bilen ýurdun iň uly şäheriniň golaýynda hüjümlerini güýçlendirdiler. Gozgalaňçylaryň esasy üçinçilik ýoluny hökümet güýçleri tarapyndan böwetlenenden soň Aleppoda 300 000 adamyň gabawda galýandygy aýdylýar.
İran we Orsiýet atom elektrostansiýasyny demir ýoly we beýleki proýektleri gurmak boýunça 40 milliard dollarlyk şertnamanyň düýbüni tutdular diýip İranyň baş ruhany lideri Ayatullah Ali Khamenei'niň baş geňeşçisi 4 fevralda aýtdy. Ali Akbar vilayeti Moskwadan saparynyň netijesinde Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin bilen käbir proýektleri maslahat edenligini aýtdy we Tehranyň Orsiýetde atom elektrostansiýasy we demir ýol üçin garz almagy gyzyklanma bildirýänligini bellädi. Vilayeti proýektleriň bir näçesine soňky aýlarda gol çekilenligini we olaryň durmuşa geçirilmegine taýýarlanýanlygyny bellädi. Şeýle İran Orsiýetden goşmaça ýarak satyn almagy hem Orsiýetiň iri neft kompaniýasy Rosneft'e neft satmak barada gepleşik geçirýär. Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davutoglu 5 fevralda Gazagstana 2 günlük sapara başlady. Bu sapar Türkiýanyň we Orsiýetiň arasynda gapma garşylygyň dowam edýän wagtyna gabat geldi. Ýurtlaryň arasyndaky diplomatik uruş olaryň ikisi bilen hem ýakyn gatnaşykdaky Gazagstany oňoýsuz ýagdaýa goýa. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepli ýer Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Ýewropa parlamenti Orsiýetiň Ukrainanyň Krym regionunda etnik tatar ýylaty babatynda yaramaz çemeleşmegini ýazgarjy rezolýusiýany bir agzdan kabul etdi. Orsiýetiň 2014-nji ýylda Ukrainadan bölüp öz düzümine goşan Krym ýarymadasyndaki hereketleri babatynda Strasburgda gelinen karar boýunça radiomyzyň habar merkeziniň jurnalistleriniň taýýarlan synanyň mazmuny habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Ýewropa parlamenti Strasburgda uly köplük bolup bir rezolýusiýa kabul etdi. Bu rezolýusiýada Orsiýet Ukrainanyň 2014-nji ýylda Moskwa tarapyndan basyryp alynan Krym regionuna tatarlara çemeleşişi sebäpli ýazgyrylýar. Bu barada Germaniýanyň Ýaşylar partiýasynyň Ýewropa parlamentindäki agzasy Reinhard Bütikofer 4 fevralda Azatlyk radiosyna şeýledi. I think it is fitting and Menin fikrimçe basyryp alynan Krym territoriýasyna adam hukuklarynyň ýagdaýyna ünti çekip parlamentiň bir rezolýusiýada agyz berikdirmegi dogry we ýaraşykly iş. Ors inwaziýasyna turu başdan ýerlerden aýratynda Krymly tatarlar boldy. Olaryň saýlanan wekillerine Ukrain kanunynyň esasyna ýerine ýetirmeli wezipelerini berjaý etmek qadağan edildi diýip Bütikofer aýtdy. Rezolýusiýa Krymyň ýaşaýjylaryna aýratynda Krymly tatarlara garşy adam hukuklarynyň ozal görülmedik derejede bozulmagyny berk ýazarýar. Onda şeýlem Orsiýet halkara guramalaryna adam hukuklaryna gödäwçilik edýän toporlara regiona bökdünçsiz el ýeterlik bermäge çagyrylýar. We stand in solidarity with the Malis, the entire Crimean Tatar community. Biz Krym tatarlarynyň parlamenti meclise tutuş Krymly tatar jemaatyna şeýle hem ähli Ukrainlara raýdaşlyk bildirýär. Bular Ukrainanyň toprak bütewligini açyk goldaýanlyklary üçin agyr ýagdaýda. Men Ors Federasiýasyny, Krymyň de facto häkimiýetlerini, Birleşen Milletler Guramasynyň garaşsyz ekspertlerine, Ýewropa Geňeşine, Ýewropada Hawpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň milli Ağalıklar boyunca komisarına bökdünçsiz el yeterlik bermäge çagyrýar diýip Gollandiýanyň Sosial Demokratik Partiýasynyň wekili Kati Piri aýtdy. 1944-nji ýylda Sowet häkimetleri tarapyndan Krymdan köpçüliklerin sürgün edilip ýerlerine dolanmaga 1980-nji ýyllarda ruhsat edilen tatarlaryň sany Krymda häzir 240.000 çemesi. Olar ýylatyň takminan 10%-inde diýer. in fact, what Russia has been pursuing is a course of aslında Orsiýetiň edýäni Krym tatarlaryny gysyş aslynda saklamagy dewam etdirmek. Ýylatyň bu bölegine çoňur anamsızlyk bildirilýär. Biz Ýewropa parlamentiniň raýdaşlyk bildirmegini juda mühim diýip hasap edýär. We bu pikire hemmemiziň goşulýandygymyza begenýär diýip Bütikofer aýdýar. Krymly tatarlaryň agla we köplügi Orsiýetiň regiony özüne bildirmegini ikrar etmediler. Radiomyzyň habar merkeziniň synanyň mazmuny habarçymyz Aras Perwişden dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony
Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganystanyň Demirgazygynda ýerleşýän Gunduz welaýatynda daşary ýurtly söwüşçüleriň köpelenligi barada maglumatlar gowuşýar. Yerli resmiler söwüşçüleriň uly böleginiň merkezi Aziýanyň raýatlarydygyny aýdýarlar. Gunduz welaýatyndaky soňky ýagdaýlar barada Owganystandaky habarçymyz Şamerdan Guly Muradiýnyň maglumatlaryny dinleýäli. Demirgazyk Gundogora Owganystanyň dürli regionda Merkezi Aziýaly militarlaryň ýerleşendigini yerli resmiler aýdýar. Daşary ýurtly jeňçileriň yerli söwüşçilere harby ugurdan tälim berýändigini nyktaýar. Özbegistanyň Islam hereketiniň agzalary özleriniň Islam döwleti atly topara tabyn bolýandygyny arada elan edipdi. Gunduz welaýatynda dartgylly ýagdaý dowam edýär. Gunduz şäherine jeňçileriň ýene wehim salýandygyny yerli ýaşaýjylar aýdýar. Gunduz welaýatynda dartgyllygyň köşeşmän gelmegine daşary ýurtly militarlaryň sebäp bolýandygyny Gunduz welaýatynyň hakiminiň wezipesini ýerine ýetirji Hamdulla Danyshy tasdiklady. Uruş hereketlerine Merkezi Aziýaly militarlaryň ýolbaşçylyk edýändigini hakim öňe sürdi. جنگجویان خارجی منصب دشتیارچی و چهارزارات خانه‌ایزال و مجاهد دشتیارچی بیشتر هستند، تاجیک‌ها در اونجا بیشتر هستند. Welaýatyň dörd etrafynda daşary ýurtly jeňçiler hereket edýär. Gunduz welaýatynyň böleki etraflarynda da Merkezi Aziýaly militanlar bar. Daşta arçy etrafynda Merkezi Aziýaly jeňçileriň sany has köp. Imam Saýip etrafynda da Tajikistanly militanlar hereket edýär. Gunduz welaýatynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmek gözüňde tutulýar. Talep söwüşçilerine garşy öňüm harby operasiýa geçirildi, emma netije bermedi. Bu safarky harby çare netije berer diýip umyt edýär. Şu gyş aýlarynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilmelidir. Ýaz aýlarynda jeňçiler güýçlenýär. Wagtynda öňe alınmasa jeňçiler Gunduz şäherine ýene wehim salyp biler diýip Danyshy aýtdy. عملیاتی داریم در قندوز مناطق تحت کنترل طالبان ما از پیششون بگیریم. Gunduz welaýaty Tajikistan bilen serhetleşýär. Awganystanda barýan ýagdaýdan Tajikistan hem ýygyderli hawatyrlanma bildirip gelýär. Merkezi Aziýaly jeňçileriň Tajikistana da hopawandyryp biljekdigini hakim belläp geçdi. Şu sebäpden daşary ýurtly jeňçileriň Gunduzda aýratyn üns berýändigini hakim dile getirdi. خارجی که در اینجا چون نزدیک به تاجیکستان هستند به خاطر انجام عملیات تخریبکاری در اون طرف اینا بیشتر و امروز توجه کنند. Kış aylarında öň talep söwüşçileriniň hüjumlary kemelýärdi. Ýöne bu ýyl kış aylarında da uruş dowam etdi. Hususan hem Demirgazyk Awganystanda günde diýenýäli jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatyşyk ýüze çykýar. Awgan polisiýasynyň 808 Spencer atly Demirgazyk Gundogor bölüminiň başlygy general Şir Aziz Kamawalyň aýdýşyça Pakistan armiýasy jeňçilere garşy harby operasiýa geçirenden soňra Merkezi Aziýaly militarlar Demirgazyk Awganystany geçipdir. Daşary ýurtly jeňçileriň gödüňde tutýan menzili Merkezi Aziýa ýurtlardyr. Demirgazyk Gundogor Awganystan olar üçin amatlydyr. Çeçenistanly, Özbegistanly we Tajikistanly militanlar Demirgazyk Awganystanda ýerleşdi. Daşary ýurtly jeňçileriň öňüni almak üçin hem çäre görülýär. Emma Demirgazyk Awganystanda olaryň dildeş halklarynyň ýaşaýandygy sebäpli Merkezi Aziýaly militanlar yerli ilatyň arasynda pena alýar diýip komandir aýtdy. Pakistan da farklı Afganistan tarafına otobüsü şamal katı. Çeçen, Özbekistan, Tacikistan. Gunduz welaýatynda jeňçiler mobil telefonlarynyň gece tarapdan işlemegini togtadypdyr. Gunduz şäheriniň daş töweregindäki owalarda jeňçileriň hereket edýändigini yerli halk aýdýar. Gunduz welaýatynyň 70%-na golaýynyň jeňçileriň gözegçiliginde galýandygyny yerli geňeşiň başlygy Muhammed Yusuf Eyyubi Azatlyk radiosyna aýtdy. Gunduz şäheriniň golaýynda günde akşam çaknaşyklaryň bolýandygyny deputat ma'lum etdi. Owganystandaky habarçymyz Şamerdan Guly Muradiýnyň maglumatlaryny dinlediňiz. Häzir bolsa bildirişimizi eşitdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly ýerilýän hepdelik neşirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik neşirlerimiziň özüňize ýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgesi gmail.com adresimize, çeýlede Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly ýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn.
7 926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmän. Gepliyer Azatlyk radioty hormatly radio dinleýijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň we Täjikistanyň arasynda bu iki ýurdy hem Owganystany baglaşdyrmaly demir ýoluň Owgan bölegine degişli ulalaşyksyzlygyň döränligi habar berilýär. 2013-nji ýylda ulalaşylan bu demir ýol proýektiniň şu günki ýagdaýy we onuň öňündäki päsgelçilikler barada kärdeşim Ýoşan Nurwanyň maglumatlaryny dinläýälim. Türkmenistan bilen Täjikistan sewitin 3 ýurduny, Türkmenistan, Owganystan we Täjikistany bir-birine baglamaly demir ýol liniýasynyň Owgan bölegi barada şinlik hem alalaşyga gelip bilmeýär. Gynansak da bilen tek bu demir ýoluň programmalaryň dokumentine gol çekemiz ok. Sebebi şinnem Türkmenistan bilen arada çözüp bilmedik käbir meselelerimiz bar diýip Täjikistanyň transport ministri Şerali Ganjalzoda Duşenbede jurnalistlere aýtdy diýip Asia Plus neşri 3 fevralda habar berdi. Biz Owganystan bilen ähli meseleler boýunça alalaşyga geldik. Onsoň bir ýerde diňe Türkmenistan bilen utgaşdyrmaly käbir aspektler galýar diýip ministr aýdypdyr. Onun sözlerine görä Täjik hökümeti häzir taraplaryň bilelikde gol çekmeli dokumentini öwrenýär. Programmalyň dokumentte gol çekilenden soň proýekti durmuşa geçirmek boýunça şertnama taýýarlamak mümkinçiligi döreýär we ol şertnama 3 ýurduň döwlet başçylary tarapyndan gol çekiler diýip Ganjalzada sözüniň üstüne ýetirýär. Egerde biraz ýa çekilsek, Sewidiň 3 ýurduny bir-birine baglajak tot demir ýol liniýasyny gurmak baradaky düşünşme jarnamasyna 2013-nji ýylyň 20-nji martynda Türkmen, Owgan we Täjik liderleriniň Aşgabatda bolan duşugyna gol çekilipdi. 400 kilometrlik demir ýol liniýasy Owganystanyň Akini Antkoy şäherini Türkmenistanyň Atamrat Imamnazar, Täjikistanyň Panj şäherlerine baglamaly. Owganystanyň, Täjikistanyň we Türkmenistanyň prezidentleri tot demir ýol liniýasynyň gurulşygyna 2013-nji ýylyň 5-nji ýunyny resmi taýdan badalga berdiler. Türkmenistanyň Lewap vilayetine geçirilen badalga dawarasynda prezidentler Hamid Karzai, Emomali Rahman we Gurbanoğlu Berdimuhammedow gatnaşdy. Emma şol dawaradan biraz soň 2014-nji ýylyň başynda bu proýektiň amala aşmagy wagtdaky umydy kölege düşdi. Täjikistanyň demir ýol puwdagynyň başlygy Amanullah Hukumatullah 29-njy ýanwarda Duşenbede urulan Medduwat ýygynyna çykyş edip Täjikistan bilen Owganystanyň täze guruljak ýoluň Owgan bölegi boýunça diňe 2 ýurt bolup özara karara gelenliklerini öwran etdi. Ol bu ýoluň Owgan böleginiň 200 kilometrden biraz udyňrak boljakdygyny, emma başga plandan gysgaldylýanyny netijede Täjikistanyň tranzit töleginiň azaljakdygyny aýtdy. Emma resmi Aşgabat bu habary derhal reaksiýa bildirdi we Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň 2014-nji ýylyň 30-njy ýanwarynyň beýanatyna Täjik resmiýetiniň aýdan zatlary ret edildi. Ýöne, muňa garamazdan Aziýanyň özü şuanky geçen ýylyň dekabrynda TOT proýektine berýän maliýe gollugyny howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli näwelli örmekle çeçenini soňa goýdy. Aziýa öz şuankynyň Täjikistanyň kemişelik wekili CCU paýtagyt Duşenbede urulan Medduwat ýygynyna howpsuzlyk meselesinden başga bu demir ýol proýektiniň Owganystanyň territoriýasyndan geçýän bölegini gurmak üçin ýeterlik maliýe serişdesiniň hem ýokdugyny aýtdy. Aziýanyň ösü şuanky 3 ýurdy bir-birine baglamaly geljekki demir ýoluň teknik ykdysady esaslaryny işläp taýýarlamak üçin odal 9 milyon Amerikan dollary meçhörüne serişde goýberipdi. Medduwat habarlaryna TOT demir ýol proýektiniň jem makasynyň 2 milyard Amerikan dollaryna barabar boljakdygy aýdylýar. Kärdeşim Ýoşan Nurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Aşgabatyň käbir böleklerinde azyndan 12 sagatlap suw üçinçiligi bolmandyr. Ýaşaýyş çaýlarda suw bolmadyk wagtynda häkimetler ýaşaýjylary suw bilen üçin etmek boýunça käbir wagtlaryň çäreleri berja edipdir. Emma munyň sebäplerini odal hem bolşýaly düşündirmändir. Aşgabatda ýüze çykan soňky ýagdaýlar barada kärdeşim Muhammed Tahir gurrun berýär. Aşgabatyň Parahat ýeri etrapy soňky ýyllaryň dowamında gurulan ýa-da durky täzelenen sebitlerden biri diýilip hasaplanýar. Jaýlaryň aglabasy mermer bilen örtülen, köçeleri asfaltlanan garaz etrap uzaktan göräýmäge meniňki bolsun diýdirýär. Emma bu etrapda ýerleşýän käbir jaýlar soňky bir näçe günden bäri suw gıççylygy bilen ýüzbeýiz.
etrafda suw gıççylygynyň näme sebäpden dörendigi barada resmiler tarapyndan halk köpçiligine hiç ýyly maglumat berilmeýär. Emma il arasyndaky gürüňlerden çen tutulsa suwun kesilmeniň sebäbi suw turbalarynyň çalyşylýanlygy bilen bagly. Sebäbiniň nämedigine garamazdan bu ýagdaý Parahat 7 etrapynyň ýaşaýjylarynyň durmuşyna ören yaramaz täsirini ýetirýär. Elindäki suw gaplary bilen öýüne dolanýan yetkinjek oglan suwun maşinalar arkaly şu gün berilip başlanlygyny aýdýar. Şurada maşinadan da şetli ýuwmany, ýetdirli içmany, ýetdirli. Çok çağalarda mıncıltary ýuwmalar, şunun näsip ýok. 2 günden bäri. Adetana girden suw ýokda. Biren çykyp şo hapatçylygynda. Balam şuny geldi. Gelen adam. Parahat 7-niň ýaşaýjylary üçin bu ýagdaý täzelik däl. Suwun kesilmegi baradaky ýagdaý ýylyň dowamında 3-4 geze gaýtalanýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy Sultana Çylova bu barada şeýle diýär. Ýaşaýjylarynda agyr suw kesilen wagty ýaşaýjylar gaçyp götürýärler. Ana özlerinde hususy maskeni bar adamlar boş haplary maskelerini ýüklep gidip şäheriň bar ýerlerinden suw alyp gelýärler. Emma şeýle mümkinçilik ýok adamlar ýöne suwsuz oňýarlar, şo garaşyp oturýarlar. Edil häzirki ýagdaýa gaýdyp gelsek, Parahat 7-niň ýaşaýjylary belli bir derejede ýaşaýyş jaý müdirligi tarapyndan maşinalar arkaly suw bilen öpçün edilip başlanypdyr. Bu ýagdaý indi bir günden bäri gaýtalanýar. Suwun tutuş etrapa haçandan başlap doly beriljektigi hakda takyk maglumat ýok. Resmiler bolsa bu hakda halk köpçiligine hiç ýyly düşündiriş bermeýärler. Suw ýok. Emme zat gıççylyk. Kardeşim Muhammed Tahir'in bu maglumatynyň video görnüşi hem bardyr. Onu görmek üçin adathabar.com web saytymyza täýär edin. Sosial media serişdelerindäki sahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izarlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap ýydarlap bilersiňiz. Şeýle-de Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyza Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda tutsawlykda saklanýan jurnalist Sapar Mehmet Nepeshuliýew şuň 38 ýaşady. Azatlyk radiosynyň we Türkmenistanyň alternativ täzelikleri adly garaşsyz habar serişdesiniň habarçysy Sapar Mehmet Nepeshuliýew 5 fevralda öz doglan gününi türmede öz maşgalatyndan ýakynlaryndan we halayan işinden aýrylykda bellemeli bolýar. Geçen ýylyň tomsunda tutsak edilen we aýdylşýaly 3 ýyl türme tutsaglygyna hökm edilen Nepeshuliýewiň doglan güni halkara garaşsyz guramalary jurnalistiň ykbalyna önsü çekerler. Bu arada alternativ täzelikler neşriniň ýolbaşçysy Ruslan Mätiýew bilen kardeşim Tehranyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Ruslan, şu gün Sapar Mehmet Nepeshuliýewiň doglan güni şu gün münasibetli haýsy da bolsa bir çäre geçirýäňizmi? Sahra salam beýnansakda men häzir işim boýunça daşary ýurtda bolýan we oşo geçenki interwýumyzda azap geçen planlarymmy beýnansakda amala aşyrmak üçin mümkinçilik göremedi. Şoň üçin diňe şu saýtymda gutlugyny çap etdim bolany. Ruslan, Nepeshuliýewiň ykbaly barada haýsy da bolsa bir täzelik barmy? Sahra şu bilşimiz ýaly 19 fevral ýagny Türkmenistanyň döwlet baýdygynyň güni ýetip gelýär. Däp boýunça her ýyl bu sena bagyşlanyp ýüzlerce bendileriň günäsi geçilip olar sowukdan boşadylýar. Şol günäsi geçenleriň arasynda Sapar Mehmet Nepeshuliýewiň bolmagyny men sagyrsyzlyk bilen garaşýan. Sebäbi Sapar Mehmet'in tutsuk edilmegi ýöreýdi gurnalan ol hem Birleşen Milletler Guramasynyň iş topary tarapyndan eden etkilikli tutsuk diýip hasaplandy. Üstüne de Sapar Mehmet'in etdi diýilen jenaýaty günä geçilmegi degişdi. Ondan beter agyr jenaýat edenlerim möhletinden öň azatlygy goýulýar. Şonuň üçin men 19 fevrala gawatlap Mehmet'in tutsukdan boşamagyna garaşýan.
Ruslan Nepes Uluyfun türme basılanına 6 ay çemesi wagt boldy. Indi aradan şu ençeme ay geçdi. Onun türmedäki ýagdaýy barada bir haýsy da maglumat alyp bildiňizmi? Ýagny türmedäki ykbaly barada. O sahra yakında maňa Sapar Mähmediň günäsiz tutusu soňra bolsa suud edilişi bilen bagly täze suudnamalar gelip bolşdy. Mendäki bar bolan video ýazylar Sapar Mähmediň meniň saýtymda Azatlyk radiosu bilen ýakyndan hyzmatdaşlyk edilmek üçin tutsuk edilip suuda çekilenligini tasdikleýär. Mundan başga Türkmenistanyň türmelerindäki şertler barady. Tutsukları ýowuz daralýandykları barada suudnamalar we biri şaýatlaryň görkezmeleri bar. Men bu suudnamalary halkara guramalaryň şol sanda Birleşen Milletler Guramasynyň dikkatini ýetirmekçi. Emma 19 fevraly çelli garaşaryn. Ruslan, bu gürüňni diýen videolaryňyzda nämeleriň bardygy, kim tarapyndan gelip gowşandygy barada häzirki wagtda maglumat bermäge mümkinçiligiňiz barmy? Şahsa men şol adamyň adyny şu wagt biljekler. Ýöne aýtykladym, şol adam video şaýatnamasynda Sapar Mähmediň suud edilişi barada gürrüň edýär. Soňam Akbaş şäherindäki Sizo ýagny türmesinde saklaýandygy barada gürrüň edýär. Soňam Lewak vilayatynyň Şagal türmesinde, Şagal koloniýasynda saklanandygy barada gürrüň edýär. Şertleri barada gürrüň edýär. Şahra Ruslan, Nepes Uluyf barada täze bir kampaniýa başlajakdygyňyz barada hem käbir maglumatlary eşitdik. Bu maglumatyň dogry bolup bolmandygy ýa-da kampaniýada nämeleriň ediljekdigi barada maglumat bermäge mümkinçiligiňiz barmy? Häzir hemmesi şu video ýazgylar, video şaýatnamalar elime gowşandan soňra planlar biraz üýtgedi. Hemmesi häzir şu 19 fevraldaky, ýani Türkmenistanyň döwlet baýdygynyň güni ýetip gelýär diýdim. Şol güne geç bolsa we Sapar Mähmed şol ismiň içine düşse, şoň familiýasy häzir hem şoň baglyda eger düşse, onda soň görbermeli. Ýöne häzirlikçe şu planlarym biraz üýtgedi, garaşmaly bolup durunda. Indi şol sene geçdim, 19 fevral, ondan soň göreriz. Ruslan, gepleşigimize gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Türkmenistanyň alternativ täzelikleri atly neşriň ýolbaşçysy Ruslan Mätiýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, efirde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi ma'lum etmek isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabaryny.com websaýtyna şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Azat habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Azathabaryny.com websaýtymyza Türkmenistandan derbezen.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bilersiňiz. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bolýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýär. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.